Näme o atmandan kaçdın mı? Yok lan. Yerden. Yerden bolsa ayağın aşağını seredip görerler de hov. Bağışlan. Bir yerin ağırdan ha deldin. Ay yok lan. Ağırdan yerime yok. Yine yüreğim topuğuma kaçaydı diyen. İp olaydı ödeyen. Kayda ayarıyor. O şeyle oldu. Hey, gitmeseniz lan o. Taşına iç yavruların böğrük mü, bağır mı, koylet mi, berroğuzu mu, hazır öğrenetim var. Dero atıp beyen lüle mi, kebap mı, kızıl var. Git lan. Yıldızan, oğlum, institutu gutordun, injiniyer bolup işläpýördüň. Teňden duşlaň bir eýýäm öýli işikli boldular. Üwezan, beýdip kesirliň edip görmesene. Bessirinni, çen bolly. 25 yaşap üýlenmän ýörseň, bir kim matröýderler. Daydacan, öýlenjek wagtym özüm aýdarym. Üwezhan, 50 gepden belli gep. Ya sen şuun planin kabarın dersin. Yoksa da bizim saylan gaýdamyza öýlenmeli bolsun. Ya sen utunýan bolaymy? Öwüz ağam, öýlenip öňümden aýryl ho. Ýoksa da gedegi maňa ber. Gülen bolma, ejem garrap bar ya. Haçan öýüň işlerini ödetip bermeli. Kim garrap barýamyşyn? Hoy sen jogap. Yıldızan, mergen daimyň pir ýaljak gyzy bar. Öýdem lukmançylykda okap ýör. Sultan daimyň gyzy bar. Elinden dür dökülýär. Edýän işleri bağlary baglaýar. Ejemiň çykanyň gyzy. Vay, ay ýaljakda. Öýdem molim. Agyr kim şeýdip ýigdiň razylygyny alýar. Üwezan, sen hurma daýdaňy diňlesene. Ine, terip aýrsaňyz lan. Hayla ber. Ine, bagay surat keş. Goňşymyň näýdi? Ine bagay bolsa Lukman. Üwezan, men goňşymyň gül ýaly gyýdy ba. Gül ruhdan naw ýüdesse odan. Iýje ünüdýän okap ýatyr. Ören ılımly gyýy. Agay, öýdüň öýüz olmam ýeterlik. Vay, bir ikalim näme gerek? Yıldızan, ol seher kakymyň gyzyny gördüňe. Edil sen taýyn daşol. Ece, dayda. Maňa taýlan gyýdyňyň suratyny getiriň. Hurma daýdamdan görürlerim. Sen şuun bizden saparyn öýtme. Yegencigim, kaçmak barada ha pikirem etme. Tuğöleme, ne bir masal eken ha? Tuğöleme. Tanşa hella. Men adym Öwüz. Siziň adyňyz näme? Belki kakamyň adyny aýtmadyr. Yo, men näme diýjek bolýan? Nerede koýaňyz? A belki sana telefon berýini gerekdir. Ay, näme de tanşaýyn diýdim da. Onuň şu var. Kıyıv, näme banany paça bilen ýeýämiň? Oh. Kudrat. Tüs bir-birlerine münasip ýaşlar. Ya ýaşlyň ýadyna düşäýdimi?
Yıldızan, berik gel, berik gel. Ha. Bardım. Selamun aleyküm. Salam. Hova bildin mi? Bildim. Barekin. Bar. Hava? Ödüm tüyşen gıydı bar. Ödüm odanca. Oynat. Taşları buyra. Dişleri zoğur ağ. Ödüm şar karaca. Niye görmey? Oy, sana niye burada on yanına abbaqçı? Niye kime yumuş buyuruyor? Dur, aylar dur. Şu kadar çıppak kaçın maydan bar. Hova. Ödüm tüyşen bar. Hova. Seri oyli. Aydı ver. İnçevilli. Ödüm odanca. Şeyli odanca. Oy, anasını. Aylar içi. Belki Huday yalanım olsa çınmasın. Kulların kıydınlanım oğudan. Gülnarın gıydı. Gelece düşün, gülnarın gıydı. Ona çoramat bilmem. Ne ettin ey? Oo. Uy, gelece hunnaca bağlacak ama hunnaca oğlacak. Alacak gelinimizin. Vay. Oo. Men kime anıp görünmeyi seni? Şula barçılmaydayım. Sen çınıngam gerek gel, yalanıngam. Dur. Ayvece dur. Nime ayak çektiğini lan. Salam hakkı. Uy bağışlan. Tanışıyordun öydüp durun. Tanışlığın yalanır, daha iyi. He yalan eкен. Allah meni odanca. Salam güzel kız. Anha yine de doğuştuk. Karışıp çıktır ondurun. Sendine men garawullayan mı ya başka da bir yerde işleyen mi? He? Değil vağda dişleyen. Kemakal. Şeyle mi? Hakkı durayda. Adın aydayda. Adın aytsak gel lan hakkı. Adım aytsam günüme koyacak mı? Humay bolya mı? Güzel bolya mı he? Bağışlan. Egerçin görmendim, bağışlan. Oğlum, 25 yaşap baryan. Ecen kakan nice yıl beri karışıp gör. Oğlumuz ulanıp toy tutar. Birden beğenersi. Menem gelinime buysanasın böyle. Aktık tüyüsün böyle. Ece, seni hemen kulağımdan arratsak. Dıyın çün kolayla verse. Yaydan duran olayan mene hali. Tüy, Ha, senin bir zat diyeydi onu. neme diyeyim elmişim ben o. Neme oğlunu meçhedip geçirecek mi? Öylensin. Mana neme şol? Ece, sen o söylersen çının mı? Vaçınım. Ece sen plan daimın kıyın alıp verecek, plan yegenimin kıyın alıp verecek, plan çıkanımın kıyın alıp verecek deyip sen o söylendirip bilmersin. Sen akitte kıyıları korkoz, oğudan olsa bay öylenir ha. Sen men ul oğlum olsan bolma yani. Ey, Sepe. Sen aşık olan gıydın, şol gıydın oğudun mu? Ey. Onu bir söz bilen beyan eder ya Allah, hoş ete. Adı neme? Kakanın anlamaydın mı? He? Öyüne mi korkudun mu? He? Telefon belgesine mi vereyim mi? Ha, şey.
Barhan şu yerden qaran sayla. Sen meni qowjak bolýarmy? Äger şo jaga yerden men küýürüm geler. Melegim geler. Vah, peridadım geler men. Men ömrümde hüýrem görmänim melegem. Göränli. Qadagan, Görän. aşyk bolsun. Ay, qara sumak bolmak sen nämäňe der karay? Paýsyrklar aýdamda gitsene. Eýe görünme aşyk bolar ýaly. Menne akmakmy? Ey, ol sen akylyňy aparyp akmak etmejek bolsa, ondan bir hüýür bolmy? Melek bolmy? Ha? Bar, urup. Ha, düşündüm. Gumballydy otarda. Ehe, Ha? düşündüň. Bar onda ahyr akyl aýly sana. Ne bildim. Sen aşyk bolan ýdyň. Garantiýaly bir zatdyr. Ýyly görkezler ýaly işaret däldir. Ey, bärdin işläp dur. Görün okma. Hüýçpür. Alo, Awwa, Öwe, dinleýän. Aýdy berim. Öwe Murat Altewich. Gysga işiň bolmasa, men ýanyma gel, mehman bar. Yaxşymysyňyz? Yaxşı. Awwa başlyk näme bolduk? Ine tanış bolun. Öwe Murat Altewich, biziň bölüm injenerimiz. Gaty gowy. Men Gülçehre Baýjaýewa. Tanadyňyzmy? Şeýlemi? Ýadyjy. Ha, ýadyjy diýseňille, men siziň gaty kän kitabyňyzy okudum. Hemme hem diňe söýügi barady, gaty o gaty o. Öwe Murat Altewich, siz häzir ýaş ýazyjy şahyrlary kagdy öndürýän toplumymyzyň işleşi bilen tanışdyr. Bar beriň onu, toplum bilen tanışyň. Ýörüň. Öğrenmetler. Sağ olun. Baronna başlyk. Ýörüň. Yürüm. Salam. Öwelmurad Altewich, Qağı toplumyň injenieri. Ine bular bolsa geljekki şahyrlarmy, ýazgylarmy. Tuğrama. Ýagny bular biziň gazetimiziň edebiýat birleşmesiniň iň görelili agdalary bolup durýarlar. Öwel Altewich. Onma ýene bir edek salam. Qaymak ayağı turan gyzyň eline iňne teçmese, aşyklaryň alamaty diýerler. Vay aşk olaydım bakalım. Ağay, sen bu yerde kim aşık bolup otursun? Yok Leyci. Ağay gata akıllıca bolgun. Men aýla regeni ýyl söz berenlerin. Aýlar ýegen kim ol? Sen o zatlar we işiň bolmasyn, ine öýüne gelin bolup bararsyň, ondan tanarsyň. Men olonka gelin bolup barman eje. Uy, o nämçin? Men diňe öýsegänme bararyn. Ağay, düdüwlüje bol. Men orada söz berdim. Gül ýaly yer. Oğlanam alla näme? Gülem bolsa, balam bolsa geregi yok. Men diňe öýsegänme bararyn eje. Uy, görüberer sony. Ağam, mira var ýagdaý. Qurban naýymlara. Sen näme gitjekkämi? Baý bo, Qurban naýymlara bar ýany sene. Ağam,
Berke. Seni Qurban ayymyň gyzyna görkezmäge, Qurban ayymyň gyzyna sağ görkezmäge alyp barýarlar. Ece bir niran var ya tay? Vay, kurban ayları diýip aýtmadymmy? Ece sen men dälretjek. Azdarhamdır vi, akıllıcamdır vi. Salam hakkı. Sen ýene de gazaryp men ýolumda durma. Dağı men nädeýin ýüregimi erkim etmedi. Şu bolşuňa sen öýüň utanaň okmy? Wah, utanýan ýöne seni görmesem ölüp barýana. Vay! Oy! Ayır ağam, ayır. Ini näme garaja gödüň garanokmy? Ağam sen näme deňeçmi kaptanlykka ýörer? Seyl bagdy. Mercedes'in asrak sürerler. Göreňokmy sen meni kakdyň. Aýta sen men kakdyň. Ay, pat arabaň aňyrda sürsene. Onna senem aňyrrakda deňeç ol. Egens, han bärik gel. Oh, ýürýärmi? Owo. Häzir men şoň bilen gürleşen morun. Şoýy haýt awtuda münse seni münne nirde ýaşaýan, haýt ýerde ýaşaýan, haýt şaýda ýaşaýanyny bil bolýarmy? Kakanyň adyny bileýinmi? Ýok, hoji. Alo. Barýan ece. Howa. Durolwada durun. Bolýar. Yolman, salam aleykum. Ha, waleyküm selam. Oğuzhan sağlık. Ya, şey aşda. Ay, şu ölümü. Ha, görüne wa? Ay, bärdele. Ha. Peten goýuver, ay, awtobulyň häli gitdi. Ha, şeylemi? Vay, Hanydyr? koyver. Ağaň saňa meni ýerle diýdi. Yok yok, ay canın näme, men seni ýerlemok. Yalan sözleme. Men görüp Yok, gelýärmi? yok. Sen ağaňa aýt. İzime düşüp maskara edip görmesin meni. Söýýän çyn bolsa iýersin ejesini. Men adym Gülçehre, kakam Amanaga, polkovnik, ejem Bibijan öýdümdem şu jaýda ýaşaýat. Düşündiňmi sen? Salam aleykum ağam. Oho! Oho! Waleykümesselam. Waleykümesselam. Hawa näme hyzmat? Ağam size şu an taqiq salahyny aýdyp beräň. Häzir. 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 Oho! Jay. Zay. 68. Bollumy? Ağam siziň adyňyz näme? Adymy? Owa. Ay maňa habi. Berdi kelim diýýärler. Owa. Bir dostlaryma berdi saňam diýýär. Diýişler nemerek? Ha? Ha. Ağam, Owa. ay janyňyz näme? Men kakam adama kellip bilmän ahry. Bir ýylrak bolýarlay. Hay köpe yoğul diýse, muň diýýärne seret.
Gonca teret. Men kelleriyim am diye. Kelmen. Kelmi teret. Yöne menin familyam Kelif. Oy yoksa da köşeğim. Sen bana aytsana şu jayın takik salgı sana neme gerek boldy? Sır, gizli sır. Gizlindir. Owo. He. Ağam, siz bana öğrenil kömek ettiniz. Tanrıyal kadın. Bileyal kızın. Sağ olun onu. Bolya sağ ol. Ay! Şimdi yapan getirdi pısvağın alt git tov. Ne ettin Aslan ay bunu? ağam. Bolya sağ ol. Geçiver, git. Gerek Minneçek bolsaň, näme saklaýan? Muňa göre de men sulur ýaly gowy habar nädip sen warak maşynyňdaky deýin ha? Hay pikkan berdi. Hey dur. Ağa mümkünmü? Min. Altağa, näme gözleýäňiz? Şu at kellemi garjastyrmasana, ozalam tapmara tür gözleýän adamy. Uy, belki men de kömek ederim. Men tap bererim size. Sen maňa azar bermeseň, ullukan kömek etdiň şol. Uy, bu ýigit asla siziň oğluňyzmy? Ha, o meň oglum. O näme üçin siz maňa aýtmadyňyz? Sen muny tanıýanmy? Ha, o tanaýan. Nerden tanıýan ony? Owadan gyýyz bolsaň, ýigitleň özleri gelip tanyşy berýärler-de. Ya kakılly. Sen muny tanamaga hakyň ýok. Ýaňy 1 ýyl boldy. Türkiýeden okudyň eli 7 ýyl okap. Ondan sen nerden tanıýan ony? Altağa. Siz bilen oğluňyzy uklap ýörsiňiz. Biz siziň oğluňyz Ömerjan bilen mektep ýyllaryndan bäri tanış. Hakyky. Bolýa gaýlar, sag bolun. Sağ olun Altağa. Oğluňyza da salam aýdyň. Bolýarmy? Bolýa, sag bolun gaýlar. Vay o ne deydin mi? Gurt mu tilki? Men haçan tilki bolup durun, gurt. Senden tamamam şeyledi. Yürün no, baralı. Nire? Sevda merkezine var ya. So yerde islen tigrin sayla, menden sana soğuk bolsun. Ne diýäňe ýewil kaka? Onunla men sana motorlu tigir alıp bereyim beýen şan. Men motor tür näme deýin? Ay onu bir zat diýdi, ho dilin geplese oly alıp bereyim. Oho, aýlara jemem gelýär. Men häzir aýlara jeme uşlaýyn. Dur. Özüm çıgaydarım. Yine häzir esesan. Nece? Şu salga varsan tüýütseň diýen gyýdyň var esesan. Golcu başkala. Ola! Ödürüm destine esesan. Urt bolup gelesesan. Vay, muňa wara geyinip bäder sallanyp bedenip çykdy deň ana şonu. Vay. Gelinler. Uğradık. Tova, ağayken sağlıkçılığa var yamın ya, öğün eyle çıkmağı var yamın. Kim yola şeyini çıkýar? Bu eneşim düýbünden bolanok. Tova, sen gudoçylyga barýarmyň ya, moda görkezmäge. Şeýdem bir gudoçylyga gitdim. Hali kankamy aşırdyňyz. Ýörüň özüňiz geyinlerin. O yür. Vay, men başgaça giyinjekdim. Ola bir hili. Gülýany. Ana durun. Durun diýenmen size. Besediňiz şu oýnuňyzy diýenmen. Kim oyun edýärmisin? Beýle döwletli işte oyun edip bolmaz. Siz oýnatmaýan bolsaňyz, şu Gülçekre diýeniň oýnatýany men bilýän. Näme? Sen o Gülçokran nereden tanıyan? Tanıyan, onu da ne tanımak? O kız bizim devletli maşgalarımıza manasip kız değil sol. O ne il maşgalamışsın? Hilçik, bir edep, kalanı bilinmok. Sen yanında iyi dili adam mı näme? İnha aýlara da iki kagaz gürlese, ivlit, melgun, garantka diýäňe. Alty, döwletli işe garşy bolup durmasana. Bir edep ýene beýleki, oň bilen biziň işimiz ýok. Öwelçan söýüp durany. Ýaşlaň söýgüsine garşy bolup durmasana. Näme diýseňiz şu Gülçekre diýilen şu öýe gelmeni garşy men.
sağa yegirim ki. Yürü koy. İlk ödün başlay. Koysana. İyidin ödümüz yetirer. Bolya dedim-le. Salamelik. Bağışlan aman öýde mi? Kim aman? Aman ağa, palkonik aman ağın öýümşi. Yok, bu men oyum. Biz palkonik aman ağın öýünü de bir janiyen ayal olmar Gülçekre diýen gyýdy. Düşürmedin beni. Palkovnik aman ağa, bir janiyen ayaly Gülçekre diýen gyýdy. Yok, siz yanlıştınız. Derdi amanatlı yok. Bağışlan. Bor bağışlan. İnişte. Vay! Kaynar yetişir. Ağay. Salam, salamelik. Salam. Gelin. Bağışlan. Biz aman ağanın gözlü yas bolin salgymyz yalgys düşepdir edýän. Aman ağa. Aman. Allah. Häzir. Aman. He, şamandır şu. Haydi aman diýdiňiz? Aýtdym ha, palkovnik aman ni. He, şol amanla eddiledi. Tüz yigidin güldürbi. Yörüýti toy tutup, beýemçelip ýörmeli yigitdir ol. Şodur şo. Gülçekre atly gyýdy gözlek gelip. Gülçekre biziň gyýdymyz bilen. Bire jok goýa. Uy haýs gatdy ýaşaýar. İkinci katın 4. otogunda yaşar. Taňyr ýalkady. Bile yalkadın. Gelirler. Yöne ol. Oğlu ayalı üçütüp denize gitti. Vay hiçle. Bir de on gıydan bolsa bolýa. Vah 10 kıydı yok da. Gelirler. Siz hayzamanı Vay gözleyin. aýtdym ha, palkovnik aman. Gelirler. Palkovnik bolanda vara. Polisiyanın palkovnik deyip bar. Yangın söndürücüğün palkovnik deyip bar. Lukmaların palkovnik deyip bar. Haysi palkovnik. Bak Gülçekre diýip yetişen uwudunca gıydı bolmaly. Sizin diyen bir yerdeki amanınızın kıyınansak da hiç kili yetişen kıyı yok. Düşündünüz mü? Vay doğun, Gülçekre diýip gyýdy gözleýär. Gülçekre biziň gyýdymyz bilen bile jok goýa. Howwa. Vah Gülşehre. Adet sallar, yağıtlar, dronomoza şeyle kıydı. Yok. O ne hil yok? Yok da. O näli ýokmuşun? Vay. Yok da gelirler. Aman ağanın Gülçehre adlı kıydı yok. Men şu jayın 15. katından ta yerdemine çelli belet. Çağa çoğularını da belet. Hemmez. Uy çağalı. Uy gelirler. Vah huşum uğursun. Gelirler. Gelirler. Duruverin. Birazcık ayak çekiverin. Akıl elde huş gider değilen ne? Siz var ya, ha çay görüyorsunuz mi? Ana şu çayda aman ağa deyip bir koca palkovnik yaşıyor. Ödem aktıklı, çoğuluklu, yuğuluklu. Giden bir ova. Siz kıyın vermeyin de şu çaya var görün. Belki şu taydan tapardınız. Bolya mı? Bolya. Geçin. Uy Allah'tan düğede Biziň çağalamyda da Hudaý ýetirdiler. Vay görsene ki işlep ýörsiň. Dursana ağay. Dursana bir Adın dakika. näme? Oğul Şirin sen şu jayda ýaşaýar. Şu jayda Gülçekre diýip gyýdy ýaşaýarmy?
Ay yok bu jayda gül şöhratlyk edi ýaşanok. Hani koğuzu pikirlensene. Vay onun için pikirlenmek näme gerek? Bu jayda ýaşaýanyň ählisini tanaýana. Vay, indi näme sekkä? Dayza. Gülçehre diýen gyz bara ýokarda ýaşaýar. Vay sen Dilcan'dan ayrıldın. Hawa. Yerde degin bilýän. Hawa. Görkedi bilýän. Yürü ona. Yürü. Bara gödüňe döneýin, aýlanaýyn seni. Hani yor görkedi ýaşaýan yerlerini. Inha. Şiirde ýaşaýarlarmy? Me kana kem put bereyin. Barın da gülüm oýnaber. Akıllıca balacık. Bolsa da taptık. Salam gelik. Gurgunca oturan mı? Şükür Hudaýa. Siziň gül çöhratlygy ýyňyz barmy? Hawa. Men oğluma barjagy deýinler. Häzir. Alo. Yewuzcan, oğlum senmi? Taptık. Yewuzcan, gül çöhrat taptık Yewuzcan. Hawa. Yer paýyň menden. Ejem janyny aýlanay. Ey çiçuş, gel berik. Gelnejen olýan, gelnejen. Ine gül çehrejan. Inna bol beripdir. Oo, ejem jany gelipdir. Ejengden başka oynamağa adam tapmadın mı? Hey Behriwan ejeňem şey maskara dämek bolmy. Vay bizi iýle çykarýar etmedi. Ne mulla ejem? Polkovnigim ýok, gül çehre de ýok. Goýsana goýup. Oğuzcan, sen bize ýalňyş salgy beren bolarmy? Biz gül çehreňi tapmadyk biýip canım. Yo, siz jaýyn ýalňyşan bolaymaň. Şol owadan mermer jaýa bardyňyz Bir ýerde owadan jaý bolsa, täze salynan bina bolsa barına aýlap çykdyk. Yine sen birin yanlış salgın. Kaka barmaksız kalıptım. Hani gelinler. Geçin düşöwe. Geçin oturun. Gül çehre tapılmadık bolsa behvittir şol gelinler. Palaw ýeliň. Men siz üçün ýörüýde palaw ula oturna. Geçin hani. Gıyık tapılmasa bekviydi mı? Ya edinjek gelini gül çehre bolsa entek bay tomaşa görürsüňiz. Geçin hani. Geç. Men diýen gyzyma öýlenmesen, dağı duvarı ýejet diýme maňa, düşündiňmi? Bolýala ejem jan. Men diýenim bolandyr. Ey Sherlock Holmes. Sene pekke kenin. Munyňam pakka. Salamu aleyküm dayda. Salam. Dayda oňun siziň ornuňyzda berdi kelip dilen nowaçydymy? Hawa oňun ol nowaçydy, bugun bolsa men nowaçy. Hudaýa şükür, şa köşk ýal jaý berdiler. İçinden çykman işler ýal işem berdiler. Toýul jaý boldun. Dayda siziň adam eňiniň ady berdi. Berdi saňam diýýärler ýöne men berdijan diýen. Öz kaka. Anha şu kalam bilen şu kagada berdagy öz ili bilen ýazyp berdi. Sag bolun. Sag bolun dayda. Sag bolun. Hay dostum. Sen şeytan ýa-da duşupsyň öýden. O sen it oýnanya oýnapdyra. Kaka. Gulagyna şeytan ne berme. Ogy näme diýsen o kakam söýýä. Otursan ay. Sen söýüm nämedigini nerden bilýän? On soňam. Barda da günäkar sen. Bulan mujar edipsiň. Beýde bolýan. Kuş kelle diýerler. Ya. Aýyr näme etdiň molly? Näme üçin men beýle maskara etdiň?
Sen meni ejemin kakamın yanına yüzü kara ettin sen. Näme maskara edenmişim men? İyle çıkarıyala etmedin. Ana öwedin kudaçuluğuna gidilşi alyp gurrun ederler. Näme? Diňe sen maskara etmenimi? Men sensiz ýaşap bilemok, biz aşk Şeýlemi? sowdasyna düşdük. Işıň aly kendir ýigit. Işıň ýoly kendir ýigit. Entek näme görýän? Çevre? Ece olur kimler? Olurum karnaşımın mı? Kurban daim ayal bilen gıyri. Bak sen buğra. Şolary gudaçylyğa gitjek bolamda. Yok gerek gel. Gitsen ha şu salga git deyip. Yok bir gıydyň salgysyny berdin bana. Hanay? Kurban daimyň gıydynyň näme kemleri var? Gülýaly maşgal ece, kemi yok. Owu gülýaly. Ay diýsen agdy var, gün diýsen gözi var. Wagşy sen ketçalyň bolmadyk bolsa, ogy törümizde gelin bolup oturmaly. Oy Ýewezjan, oglum tur hany tur. Ejen sen bilen oýun etdi. Ejen degişdi oglum. Olar bilen guda bolan men sen ejen. Çynyň mece? Ola. Hey, olar ýalygydy elden gidirip bol. Ece. Ecemcan. Kutlu bolsun toyuňuz. 30 ýyllygymyzmy? 30 ýyllyňyzam. Kudaçylygyňyzam kutlu bolsun. Sen kim balam? Sen kim? Mehriban adamlar, mihmanlar. Bir ayal adamsynyň ýanyna gelip, kakasy, ertir biziň ýaşaşyp ýörüme laýyk 30 ýyl bolýar bolyn, şu işkde goýunlaryň bir jyn toýaýylýa. Ey, ýaşaşyp ýörüne ikimiz bolyn, bärde goýunyň näme günäsi bar diýe. Günälimi, günäsimi, bir an keljerjegim bolup durman, aýlar han ikimize herimiz bir goý toýaýyndyr. Aýlarhanyň ýakyn garnaşlary, hostarlary. Ýekece men diňlesinler. Men Aýlarhan bilen 30 ýyl bäri gün sypdyrman ýaşap ýörün. Özüm gowaksyz galmagalsyz. Men bir çydamlylygym üçin, men bir ýedermenligim üçin on hostarlary maňa hökman ullukan hala serpa yapmaly. Toy bir goguzaz adamlar. Bu toyda hemme dogon garnaş, dost, ýar, ýakyn hostarlar ýygnanýarlar. Bolmasa soňky ýaşlar kim daýsy, kim ýegeni, kim dogony, kim dogon oglany soňa waka biljegem dä bular. Şoň üçinem toy bolup dursun adamlar. Salam. Salam. Bir asal garnaşym ekeniňe. Ay parça sen berdimi? Sen aýlar ýegen özläp ber, baraý ýanyna. Bolýaýdy. Ay parça? Sen adyň Gülşehre dälmidi näme? Ay parça. Tüýt özüňe ýaraşyp duran adyň bar eken. Şeýlemi?